Türkiýede ýokary okuw jaýynda okamak isleýän talyplarymyzyň iň kän saýlaýan ugurlary. Türkmenistandan Türkiýe ýokary okuw jaýyna gelmek isleýän türkmen uçurymlarymyzyň iň kän saýlaýan ugurlaryny size belläp geçeýin. Ata-babalarymyz näme diýipdirler? Il saglygy, ýurt baýlygy diýipdirler. Şonuň üçinem türkmen ýaşlarymyzyň, türkmen uçurymlarymyzyň iň kän saýlaýan ugurlarynyň biri hem hemşirelik bölümidir, ýagny şepagat uýasy bölümi. Bu bölüm türkmen ýaşlarymyzyň tarapyndan 100% saýlanylýan ugurlaryň biridir. 70% we 80 aralygynda saýlanýan ikinji bölümleriň biri hem ebelik bölümidir, ýagny akuşerçilik bölümi. Bu bölüm çaganyň dünýä gelmegi barada has giňişleýin maglumat berýän bölümleriň biridir. Üçünji, 60% we 70% saýlanýan bölümleriň biri hem bilgisaýar mühendisligidir, ýagny kompýuter inženerçiligi diýen bölümi. Bu bölümde tehnologiýa barada giňişleýin ähli bilimi öwretýän bölümleriň biridir. Ýöne Türkiýe döwletinde iň kyn, iň abraýly esasy iki bölüm bolup durýar. Olaryň biri typ, ýagny medisinanyň ähli bölümlerini has giňişleýin jikme-jik öwretýän bölümdir. Ikinji bölüm bolsa hukuk, ilki bilen, döwletiň içindäki kanunlary, soňra dünýäniň ähli kanunlary barada bilim berýän iň abraýly bölümleriň biridir. Eger siz-de Türkiýe döwletine gelip, ýokary okuw jaýynda iň abraýly bölümleri, dogry bölümleri saýlamak isleseňiz, bize jaň etmegi unutmaň. Alazin danyşmanlygy bilen habarlaşyň, Alazin danyşmanlygyndan maslahat alyň. Biz size Türkiýe döwletinde iň abraýly dogry bölümi saýlamaga kömek edeliň. Türkiýäniň ýokary okuw jaýyndaky gowy bölümleriň kontenjany dolmadan bizi wagtynda jaň etmegi unutmaň. Alazine Consulting.